ikinci gedek ýazýan. Salamu aleykum mehriban adamlar. Ýani bir saat ýaly bundan ýazdym, bolmady efir. Özünden özü zyňdy. Indi şu aýda neme barada aýdyp geçecekdim. Salam. Goşulýanlar salam emmeňere. Şu efirlere girýän, dinleýän soňky 3-5 gün wapşy höwesem başdy. Adamlar milletimiz ösmäni hiçlik ösmäni ýene akıl tarapdan gelýän informasiýalary filtrawat eden aklar, ýani bir goňşyň planlat diýdi, diýelim mysal üçin öwüz erwet, öwüz plany diýdiler. Şonu diýen adam kim? Näme üçin diýip bilýär şolary? Öwüzden gidip soranaklar, gönüm şu karar çykarýarlar. Şunu aýtmam sebäbim, şumat bir efirde tutýardym men. Oglanlar Azerbaýjan barada guruldylar. Azerbaýjanyň prezidenti eýle gowy, şolarda demokratiýa we bady. Ýöne bir Azerbaýjanyň İlham Aliýew, Geýdar Aliýew, ýani şu ýurdu garaşsyz bolandan bäri şol iki sanyk atalogul ýönedip gelýär. 30 ýylyň içinde belki düzelendir. Belki goşadyrnyň içinde düzelendir. Ýöne o düzellik bolanak men kän Azerbaýjany dogandanma işleşen. Men Kiýewde şumat ýöne Azerbaýjanyň Maňdalýan, Türkden Kaysalyan. Ýöne şolaň birini men bagtly ýa-da şol prezidentiniň begenýänini göremakdy. Biriniň hem ellerine pul oýnaýarlar. Näme üçin? Sebäbi ýok, erkinlik ýok şu taýda. Ýani bir maşgala ýöredýär. Edil Ýužny Koreýada döwründe şolaýalyk boldy. Severni Koreýadan aýrylanda Severni Koreýa gaty şalt össü. Çünki oňa orus kömek etdi. Şolaň jaýlary, proýektleri emmesinki şolan emmesi başa oruslar kömek etdi. Şolaň proýektleri, planlary orusdan jaýalykdy. Ýužny Koreýa bolýan batdy. Ýani aýrly ekonomikasy aýry boldy. Onuň şol Ýužny Koreýanyň prezidentleriniň çalyşylmasy, ýani her bir gelen adam, täze ideýa bilen gelýär. Näme etdiler? Coca-Cola, McDonald's, başga Pepsi kampaniýalary, güýçli ul kampaniýalary şolary açyk zon etdiler. Yani nalog tölenaklar girdisinden plançyl elbetde. Ýöne biziň ýurdumyzda işletmelden şolary. We şonu Amerika başga döwletler şo Ýužny Koreýanyň ekonomikasyny ullukan pul ýatyrdylar. Onlar ayağa alansoň elbetde taýda 1 ýyl, 2 ýyl, 5-10 ýyl ýöne galdylar iň soň. Galdylar, soň näme boldy? Panasonic, Toyota, son Samsung çykdy. Kampaniýalar ösüp başlady. We biz düşünýär şolar. Adjelni şolary ösüp döwlet ýok. Olaryň bir diktatorun, bir maşgalanyň bir parçasyklary olaryň. Ýani Koreýada şumat ýok. Elbetde prezidentler neçe ýygnaýarlar. Ýöne şolaryň diktaturadan geldi. Bloýalyk erkinlik bolanak. Indi ýani bir ýyleşimiň biri Azerbaýjan gowdy. Azerbaýjan diňe tok Azerbaýjan. Даже bilemek men ekonomikasy pes ýurtlaryň gowy bizden. Çünki azatlyk bar, söz azatlygy bar. Iň wajyp zat. Halkyň gaprany aç, öz edýär halkyň. Serdar teň okan ýerlerinde, teň okan institutlarynda, ýani Oxford'da, Cambridge'de bilemek ni dokanyny
Ýöne şolaram bir koloniýa döredin wagtyny. Ýani Angliýadan men mysal alýanna 1800-nji 700-nji ýyllarda da Xitayam şolaň ellerine di, şolaň koloniýasy. Afrikada we kän döwletleri, Ýužna Amerika, Severna Amerikada öz dillerini dünýäye aýratdylar. Hatta Amerikaň özem şu inglizce dil, ingliz diline urlaýarlar. Senin şu ýurtlardan terbiýallyň, mysallaryň öwreniniň sine diýermersiň şol öz döwletini, öz ekonomikasyny ösdürmek bilen maksady bilen raýatlamy gowy ýaşasyn diýär. Çünki ertir gün uruş bolanyny saňa daşyndan gelip kömek etjek adam bolmaýar. Ýene öz türkmeniň, öz garamaýagyň urşa çykar. Uruş we dünýä jahan uruşy 70-80 ýyl bäri ýok. Sen bir tarap diýip uruş bolmaz diýip pikir etme. Uruş bu moment turup bilen, bu moment. Yani iki klan, sen öz klanından özüne gown etýän pulluçy garnaşaňam badyr. Sen ambisiýaň şonda da badyr. Elbetde olaram doýman biler. Olaram başga wagt isläp biler. Şonda näme diýerler? Alýadanym goşulýarlar, garyplary, ýani bizi köpçüligi de padjeşke diýerler. Sen agdarýarlar. O kadar yani basit. Çünkü kitaplarda yazılan bu zatlar. Sen bir açış eden ha, Ferda. Täze bir kitap ýazan ha. Подписка, gel seni alayın da onca. Salam aleykum. Wa aleykümselam. Bayramlarım kutlu olsun. Sağ ol, emin yemem çeyle olsun. Tamam, dinle oturan kän efirlerimizde gatnaşýan bolýan. Köp zatlar dogry aýdýaňyz. Ýüzde baryp 98% diýsem dogry ýalňyşmar. Sağ ol, dogram nemeden agam bilen halypy. Dogram kime göre, näme göre? Hemme zat bilýän atnasysyň orçaň badyr elbetde sen. Menem düşünjem näme diýip biljek, özüme swerh. Swerh bolýan ikimiz näme safhada diýdi da. Kän menim şu ýollara düşmäkem, kän zatlar oturdum, pikirlendim. Her türlü nemeleri edip gördüm. Serany bu hökümet gitmese bize azatlyk ýok diýen ýalyna. Ýok diýen ýalyk däl, ýok. Ýok da, ýok. Bizim sağlarımızın geleceğim ýok. Hiç kimin geleceğim ýok. Bir ýaşlylygym gürleşdi. Aşgabatdan gelen ýaşly. Ýaşy 60 ýaşynda o. Ona gelecek ýok. Ona men nirana garap kal wagtyň näme diýäň sen o? Nirde gelecek ýokmuş? Nirde näme gelecek ýokmuş? Assalamu aleykum. Haýyrly akşamlar. Bizde kän geleceğim gördüňmi eşeňiz kän çağa? Yobnuty ejeň sıkyp agzyňa berýän sögünmän geplemen, sögünmän ilk önce salamdan başlandyryn. Haram doganyňyz kän. Agzyňa sıkyp petogyň çykararyn. Şu gelýän şeýle adamlar we agressiwni. Bir ýyla ýazýaňyz, liçkaňyzdan konum atýaňyz, gürleşýäňiz arkaýyn mesele däl. Olar men muny YouTube'a goýjak. Prosto öz pikirimi aýtmak üçin şu taýda men kanal açdym. Ýagny efir açdym. Maňa gerekkel adam daşyndan gelip prosto men pikirimi destek bolmuşda. Ýanky birinji aýdan doganjyň adynam aýdyp ýetişmedim muny. Gelecek ýok diýileni. Egerde saňa ýeten düşünen näliň belki şoň sözüň manysyny sen agdyňdaky çöreňi alyp dursalar, saňa diňe belli bir mukdarda berip dursalar, sen ösüşe
sezewar bolmaýan. Çünki sen bar aladan iýmek bolýar. Adam doýandan soň, ýagny garny doýandan soň oturup pikirlenip işläp başy, kelesi işläp başy. Yani beýne ýetmeli vitaminler. Şuňaň sen özüňe beýdip neme edip durma. Öz adresyňa primat etme. Elbette bir da söýgül bemeliler. Hiç sen öz adresyňa primat etme. Öz adresyňa primat etdiňmi? Diýmek sen öz ejiz ýeriň görkezdiň şu taýda. Beýtme. Neme şu sen aşağıdan ýazyp bilersiň, maňa söýüp bilersiň. İstenlik ýagdaýda men hiç reagir etmeýän şoňa. Sebäbi men güýjüm deňejek aladam ýok sen onuň. Men deňejek adam diňe siziň etiketiňiz, kulturaňyz, terbiýäňiz, waspitaniýaňyz şol deňäp bilýär bir-birimizden. Aklyňyz menkiden kändir elbetde. Bilimgeden menkiden kändir. Ýöne terbiýe ugrunun gynansak da biz gatyýyz. Men ilk gelemde, daşaryurda gelemde Türkiýe geldim. Türkiýe geldim şu taýda bir zada hayran galdım. Türkmeniň gowy tarabyna aýdaýyn. Bizde aýal maşgalalar, çilim çekene kapalılar, yani başörtüler, simbol çekene şöyle yerde görünen. Burada normal, diýmek kultura şeýle, edip şeýle bular üçin normal şu da. Bizde söýgünmeklik hiç ýerde normal däl. Adamlar. Sen şul oglany söýdüň, şol oglan bilen sen ikiňiň garnaşlygyňyz madyr. Ýygyrlap görseň. Şuňaňmy? Ýokman bir ýerde çatışýan ýeriňiz bardyr. Daşa şoň renki başga bolsa-da, gözüň renki başga emel başga bolsa-da, başga dünýäň başga çünkünde ýaşaýan bolsa, sen şoňdan dogan bolýan. Senem iki aýagyň, oňam iki eli bar, iki aýagy bar. Edilsen ýaly. Bir chromosom. Şuňaňmy? Şeýdip özüňizi birini peseldip özüňizi galjak, galyp bilmeýän. Birini kelesine ýörap bolmaýar. Men şu taýda 3 tane doganjym gelipdir, şolar alaýyn. Göremem. 3 tane var. Herkim öz pikirini aýdyp geçsin, gysgaça. İyi akşamlar. Assalamu alaikum. İyi akşamlar. Özgeldi bak. Biz böyle fikir alışýas. Bir bilen diyalog kurup bilmeýän olsa ýeke al pikirlerini dinläli bularyň. Ýeke al. Belki onun da bildigi bardır. O yüzden söyleyendir. Belki ýokarkyda dogry aňlaýşyldyr. Haýsynyň ne diýjegini bilmeýäs ki, ýeke al pikir alaly. Yani gelenen men ikisini gowtanayan ýanym. Anlat, bildirýärmi? Düşünjeli bolan ikisini. Ýöne gyzmalar bar. Men şunu gelmeseň men üçin ojak boldum. Öz pikirlerimi aýtsak bolup geçdim. Ýöne gelýän adamlar elbetde bir-birinden alar, dinlän. Arkadaşlar birbirimize söýüp bara bu dünýäni alyp bilmeýäs. Urşetmenrek dinläli birbirimize saýgy duýar. Olma. Olmaz. Şükür ýaşy bolmaýar. Allah'a şükür. Чё пропал, это не привет. Yok, bana. Aýtsak zadyň bana emir. Ay değme sögünsünler, näme onu için soğudurlar da. Olağın sögünsün. Alýada men bärde emir üçin ojak yani. Şu da. Ne şeyler dünýäli bir panyasa da Men gidiyorum düşün. adam näme diýär? Ne yapayım? Näme diýär? Adamlar anlaşa hayvanlar diye koklaşa. Ben aydayım. Söğür, kıyırşır, sonra näme bolýar? Şolardan soňy yaraşmagy var, yani düşüşmegi var. Şolardan soňy düşüşmegi var.
İnsan konuşa diye. Hayvanı iskasa diye değil mi? Ya Şon ya da koklaşa değil mi ol ya? İtkaşa ol ya da. sen aydiyan ara urşup söğüşüp diyen de o dine gurlaşıp diğer urşup söğüşüp diye düşündüren ona akıl ateti. Dinle. Häzir köp adamlar var ha bilýärmi? Hani şu an göňügleň stresini gurulap söwüp başlaýar ha bilýärmi? Olam moňa söwýär, olam moňa söwýär. Onuň şular gyrlyşyp başlaýardy, soňunda näme bolýar? Soňundan düşünmek auditoriýa girilýär. Hani urşýarlar bilýärmi? Dipişýärler, näme diýerler? Soňundan ahyry soň näme bolýar şol? Aýlyşan soň biri gelip şol öz agy düşünýärler şolar. Ol öz panyaçasyny aýdýar, ol özüňkisini kaça aýdýar, soňundan bir ulagaşyk gelýärler. Kızıklı der o yaptı. Emir anana. Kime kızıklı olsa ne bana bir giden eşlikler var. Men şu ayda prosto yer dağa yüzünecek kolay. Bolýarlar neýse ne barla. Şuma çäme näme döwür? Yer dağa yüzünecek. Yer dağa yüzünecek kolay. Ses bir ses vala ýöwür, senden gelýär. Şagar şu ses var. Aha, şimdi yoğun. Normal. Öğünme, iyisi soňa da yetme. Kabukda bolmadyk ýalyk bolup geç. Pikirini aýtdyň. Fiň bolmasaň. Ayne näme de? Şu an sen Serdar'a yüzlenýän. Ýöwür. Serdar'a yüzlenýän bolýan. Aslında Serdar'ın elinde voley bam kalan elime. Kızım demin söyledim var yine baksın. Ruslan alacak seni. Gayret et. Aşağı doğanlı da yapışma. Gelin prosto meni firma gelin gayret men bir fiile inmanman. Akuratınca patsiyemi gurlayali. Biz terbiyeli adamlar. Bolýam. Kıyın olmasın. Aydar emir. Başta olan her kimin öz düşünjesi var. Her kimin öz garaýşy var. Men geleceğimiz yok diýende bitti diýende bir Sen sıyılacak. Sıyılacak. bitti oldu. Men gün bir ýaşymda, 60 ýaşymda Türkmenistan'a gittim. İşlemlerini. Hem oturmayızın yer yok mu deyip şu zatlara gözüm yumup bolýarmy? Şu bitmese şu ýagdaýda adam gelmer ha. Şu derejede gel eklenç kyn diye ýagdaý gaty oturdy diýip gurlaýarlar. Başka bir Bolýa, dur öwüz ýekejeme dur eklenç gowmy ýagdaý gaty gowmy oňarda. Şu an näme? Kim şol podpiska? Nerede Türkmenistan'da? Ýagdaý gowmy, gülýanymy? Eklenç ama emeda gulalawlykmy? Ýagdaý däl diýjek bolýar. Şo sebäpden çykdym. Yo, sençe. Yok, mençe de. Ýagdaý bolýan sebäpde bu sürüýärdi işte. Ýoldaşym. Onu sen näme ýalňyş düşünüp ol adama söwýän? Ya şok var, geleceğimiz yok, çağlar, geleceğim yok dedim, boyun bakıyordum. Geleceğimiz yok mu näme deyip çıkıp başladılar. Ağam men şu wagt yani geleňde aýtdym. Men sögünmedim. Geleceğim yok olsa dedim. Salam, hayırlı akşamlar hemme dedim öňünje. Gelip yine şu temany açyp başlamaň gyzyklar oglanlar sen şahsy zadyny. Emir seni gozgamy şu mesele näme? Gurulajak bol men Serdara yüzlenjek bolýan şu aýda.
Eger oturup akkuratny dinlejek bolsaň, aýdyp boldyňmy o? Onu meni goşşakladymmy o? Ýa-da garşylygyny gurulajak zadymmy diýip bilýär. Maňa gyzykly däl şahsylaň söwüş ýani. İtem eýesiniň ýanyna urşýar. Düşünýärmi? Biz it däl. Biziň eýýämiz ýok, biz urşmaly. Men şo düşünjede. Urş göwnüň ýetýän bolsa, perçatka ýa ringe çykýan urşýan boldy, o kadar basit ýani. Nüşa Serdara ýüzden ýani. Serdar, Ferit, sen halky näme derejäge getirdin? Sen getirdin. Imin noý sen. Näme üçin senden öňdäkiler men kakam mara diýip bilersiň. Ondan öňdäki wa diýip bilersiň. Sen elinde şuma. Sen elinde, sen prezident başarmaýan bolsaň, goý kursyňy git. Sen okudyň, daşa ýurtda okudyň. Bir giden büdjetden pul aldyň. Sen çağan okap ber şu wagt. Näle okuýanyny özüň gatyg bilýän. Sen bilýän diliňi menem bilýän. Sen okan kitaplaryňy menem okudym. We okuýanym şu adam okuýan. Ýönetägim aňarsyna ýetdim diýip bilema. Ýöne sen prezident halyňy oturýarsyň robot ýalyk bolup. Ne bir haýryňmy? Ne bir gapyny açyp bilýän. Ne öýüňe bir adam alyp bilýän. Öýüňe diýeni Türkmenistanyň içine öz raýatdan alyp bilýän. Şo saklap dursun distansiýada emmesin. Näme meňe gerek şu sen? Goýup git. Geýdar Aliýew, Ilham Aliýew, iki prezident şu neçeli geldi. Näme boldy? Uruş bolýar. Goňşy döwlet ekonomikasy gowdy. Uruş bolýar, uruşýar. Biziňki bir tarap bu daşyna uruş bolmak. İçinde bolar uruş, içinde bolar düşünýän şoň. Ramanowlaň maşgalasy ýitip gitdi. Ýeriň ýüzünde ýok, şonuň gunnokdaky çağatyny şol öldürdiler. Düşünýärmi? Halkyň prosto ýetdi derejesine, ýeten soň gaýnan soň adam görene. Ýet derejesi haçan ýetdi? Haçan öz ýakyny ýitirenne, açlyk bolar, kesel bolar, ýitirenne boldy doýýaş olar. Sen özüňe negativni informasiýa almany isleýän. Sen ýurduny ösürjek bolýan. Egerde sen hiç kimiň sözüni dinlemesen, sana Serdar Nüştay planda erwet diýilýän zady tanqidlasaň, polny ignorir desen, o bolmaýar. Biz sirkde däl, biz kino düşemda. Bizim, ýagny men şu aşagda oturanyň bary şu ýurduň raýatlary diýmek, biziňem şu taýda bir goşandymyz bolmaly. Sen şoňa ýol bermeli. Uruş bolsa Türkmenistan üçin çykjak biz. Hudaý saklasyn bolmasyn. Ýöne 80 ýyl bäri uruş ýok, dünýä uruşy. 80 ýyl bäri. Ondan madama bolup gidip bir uruş diýýän. Bir gün seňem gapyňa gelir, şonda sen halkyň ýüze gurar senden. Düşünýärmi? Sen gaçyp gidersiň, ýurdu taşlap gidersiň. Bir giden burjuýlaryň eline berip gidersiň ýurdu. Oň üçin oňşy eýranam bolup biler, orsam bolup biler, el goýjak. Ýurduň baý. Beýdip gedişine bolmaýar. Herda. Elbette sen şumat lezzet alýansyň, keýip alýansyň. Sen oponentlaryň sen bagşarsyň ama tupoy. Ýöne bar. Assalamu alaykum am goýman delen wagty. Sesim bar ýamy? Ha? Sesin gelen awam. Indi gelýär. Şuloglan men näme üçin çykaramak efirden? Şuloglan öwü aýtdym näme? Yüzü gözü. Arkasyndan yüzüne de men şu bir zat pikirim aýdym. Lüboy adam hakynda. Elbette erwet zat bolsa ýumşadyp aýtsak bolan, düşünürjek bolan. Ýöne şuloglan hereket edýär. Ýagny gitti, savcılığa gitti, görközü, vize görközü, maňa degmeň diýdi. Degene men degýän diýdi. Görközü. Yani bir ayal maşgalany kemsitmek maksady ýok. Başga bloggerler ýalyk.
ýa-da aýrymjylyk etme häsiýeti ýok. Şular kak poложено Türkiýanyň prokuraturasyna gitdi tapşyrdy. Ýani biziň raýatlarymyzy goraýa şular. Ine şoň üçin men şunu açyp çykaramak we şunuň pikirlerini diňleýän men. Şu menden kiçem bolsa men şundan öwrenjek zadym. Men hatda öz oglumdanam öwrenen zatdym. 5 ýaşynda oglum bar. Körpem. Şondanam öwrenen zatdym da. Göräýim ýani. Ýagny näme zatlar öwrenýän çağdan. Çağa ýüregine isnat ýok. Çağa gaty görmän bilen. Ýagny belli bir ýaşa çelli elbetde. Şonu ursaňam 5 minutdan soň ise bolmadyk ýaly şu çağa ýene seni söýýär. Şolar ýalyk bolman başarmaly o adamlar. Uruldyňmy, söýgüldüňmi? Sessiz otur. Soň şol adam, saňa söýgen adam puşman eder özi. Sen şoňa jogap bermedin. Ýöne agrizasiýa etseň elbetde söýgüşür. Maksat sen başlarsın sözüňe möllüm aýdaýdy onjum. Estağfurullah aydı. Dinleyen bolluğun devam aydı. Bağışlarsın motoru hiç gittiler. Ayıp bolluğun devam bağışlarsın onu. Sesin var ama gelen o ya. Yey. Gel vallahi. Maksat estilýärsiň, estilýär. Ha bol ya. Sağ olun. Selamun aleyküm. Öwrün üçin. Sana yakasın. Eme diyecektim ben. Sesine gelen o ama sen dur diýende bir gatrak nemeden bilen aýdy berjek men. Sesini açmada ýap goýupsyň. Ýanky mesele de bar ama häzir Serdar Bermuhammed we git diýeniň bilen gidermi? Mysal üçin haýsy prezident gitdiýlerini gidip ýa-da şonýalak bir zat etdi. Şu arada men düşünmedim ýa-ni siz gitdiýäňiz-de siz ýa-da düzet diýäňiz bilen haýsy prezident şey diýlerini etdi. Emma oň bir ýollaryny gözläp halk bolup agzy bir bolup hakymyny talap etsek has gowy bolmazmy? Kanunlar zatlar bilip kanun ýol bilen bara. Aşaraklardan başlap bara. Indi her kim öz hakyny hukugyny talap etmäni, agzy bir bolmaly, ýankyal söwüşmän, medeniýetli, terbiýeli gurulamäni öwrensek, meň pikirimçe has aňsat bolar. Bedel ödemers, gurban bermers, biderek ziyan çekmers diýjek bolýanna. Häzir bir Serdar gitdi-de ýerine geljek adam biz diýermiz eder mysal üçin. Ýa-da bize serede, ýanky bize seredermi diýip işini gowy ýerine ýetirermi? Serdar Bermuhammed ýerine ýetirilen bolýa. Oňa goşulýan. Ýöne geljek adamam edermi? O garantiýa ýok. Ondan hemme adamyny düzedip bolýa. Dälinem adam edip bolýa. Dälinem taýyak ýola getirer diýerler. Şu misaly gorksa, halkdan çekinse, yani eýesini tanasa, biz eýesi şoň. Biziň işgärimiz şol. Biz özümüzi masa elimiz, yani stolun üstüne elimizi goýsak, bollaý tenke işiň dogry ýerine ýetirdik. Ettirip bilsek has gowy bolmaz. Agzy birje bolsak esasan birek birege syla hormat goý, birek birege golla, birek birege ýykylan wagt elinden tutup şolara agzy bir hereket etsek has aňsat we has gowy bolar. Sebäbi agzy bir bolmak, birek bire gollamak, adalatly bolmak biziň öz elimizdäki zat. Emma herimiz herimizem däl, herimiz bir ýerde ütgeşik sesler bilen, ütgeşik şekillerde aýdalmaly bilen ol adam diňleýärmi ýa-da diýerimiz edermi? Şo arada näme pikirim bar? Bolýa aýtsak maksat seret aşakdan ýene zapros uratdyrda ýanky Ruslan, onuň ýanky podpiska diýilen Emir olanlar seredin. Siň şahsy meseleňiz maňa gyzykly däl. Üçüncü gezek alýan. Üçüňizem Emir seni gozganmy? Aýtsak bolsaň şu tema barada aýt ýa-da bir filosofiýa barada aýt. Iki doganjyňyda aýdan gaýrat bir asylşma öz pikiriňizi aýdyň. Wede ýa-da şahsy bir soraňyz bar bolsa orta çykaryň. Söýgün men edep diline. Ýani diskussiýa dili. Alyan nimeni? Bir-birden gurlayan adam ýa-da wagt berjek.
Baş üstüne Le olsun. doğru aýdýan öz sögüşmän, normal gepleşeli sögüşmän, bir-birimize küfür etmeden normal, sivilizasyonly adamlar bolup gepleşeli. Ana men sivilizasyony hiç kim bilen sögüşjekler, hiç kime de gyýarjekler. Gollam aýdaý öz pikirini. Men pikirim näme diýsem, man Hudaý şükür etsek mana ýaň bu kim bu gardaşymyzmy nämedir podpiska za podpiska. Çağalaryň gelejegi ýok diýen näki ýogaý. Men Hudaý şükür mana çağalaryň gelejegi bar. Hudaý şükür mana men gelip ýör men esip bolsa mana dokument zatlaryny oňar bilsem, zadesem şolar daşary ýurda okuw ýerleşdirmek niýetim bar. Ýöne özüň normalny bolsaň her ýerde özüň oňat adam şekilde ýa sivilizasyony diýişiň ýa sivilizasyony gepleşmäni başarsaň näme diýe ýalany hinden çykarar diýe. Oňat gepleşseň hemme ýerde hem ýol alyp bolýar. Oň üçin ýa prezidente ýa ýurdu günakarlamagymyza gerek ýok. Oňam näme bizlerde bir nakıl bar. Senden hereket Hudaý diýe, senden hereket menden bereket diýe. Hereket etsek hemme ýerde bereket bar. Isla ýurt daşynda bol, isla ýurt içinde bol. Dogry aýdýan. Men pikirim şol. Seret Sen pikiriň şol bolsa, men şol bilen ulalaşam. bolýa patnisty garaş men şu Ruslany sorag berän onuň her kim öz pikirini aýdyp geçer bir-birden. Birinji men aýdýan, soň ikinji kim aýdasy gelse aýdyr. Aşaky doganjyk. Salamu alaykum, hoş geldin. Taňa da söz berjek. Seret Ruslan, ten çağılan yetiştirip bilirsin. Yine düşün, ten şumat öğren daşar yurtdu, yat yurtdu. Elbette nesip etsin kazananın o emiradın. Yani düşün, o vaňda diňe sen öýüň köşkälik bolup dur, galan o vaňda da yurtasyna çykyp bilmände şo görgüller, çopon olaram gerek bilýän. Ýurt ekleýän, daýhan çopon ekleýär ýurdu. Galanlar diňe ýurdu talaýarlar. Inni Dogry. sen eklersin, okuyorsun. Menem wagtynda menem daýhandym, Hudaý şükür aýdyşyň ýanak 5 hektar paxta ýerim bardy, paxta polýam bardy. 12 hektarym buğday polýam bardy. Häziram bar, häziram şonuň arkasyndan ne tolka men işläp gazananymy bilenem. Ýöne şonuň arkasyndan hem biraz öýe gazanç gelip dur. Doğru duran nesip etsin, näme gazananyň bolsa, öýün gazananyň bolsa, ýa miras galanyň bolsa, saňa ýöne sen gaharjyň, gönül ýarylýan, gelýän gelecegi ýok. Elbette gelejegini erkim öz. Yo men gara ilk öňce ýaýyn alanda her kime diýdim salamu alaykum, haýyrly akşamlar diýdim. Dogrymy ýokmy? Men hiç kime de sögünmedim. Hiç kimini de kemsitmedim. Sen neme? Sen özüň içinde ýaman. Normal sen aýdyşýan sivilizasyon her kim pikir bilen gepleşsin dedi. Owa. Sen beýdi. Sivilizasyon gepleşeli aň düşünje alşal diýip girdim men hem ýaýyna. Ne? Sen şumat diýen zadyň mülakatlydyň. Ondan öňkü diýeniň grubu formada diýdiň. Ýagny her zadyň formasy bar, gödöklügi bar. Sen şonu gödökrek diýdiň, şoňa maňa da gödökrek geldi dogrusyny aýtsam. Onuň olam sen ýalyk, men ýalyk bir gyzmaň biri bolup türkmen näbi sonuçda. Sen öz adresini alma beýdik gönül. İlkine pikirlen şu zady men diýdim, şoňa näme ýaradyk aýdy, şonu pikir etmelken. Indi elbette sen soraň öğrenli, ýanky senden miras alyp şol ýeriň, zadyň, mülküň. Ýöne oňlan baýylçylyk bolanak, sen goňşyň garyp bolsa. Daýhan hojalyk. O daýhan hojalyk. Bolýa doňçyklam aşaklary söz bereli, podpiska bam aýtsaklary. Aýtsaklanym ken bratop men. Aýda otursam kitap ýazýarmany. Menim şu ýollara bara, men tanaya. Menim şu strukturada 3 ýyl bäri öz kanalym bardy mende. Ma gelip näme bu çağlan gelecek ýok diýenler bir zat diýenler agyr batdy. O näme gelecek waka diýip pikirleri kelde dük gördüm menim. O ýoldan tapjak boldum, bu ýoldan tapjak boldum.
Gördüm baktım bolin hökümetten peýda bolmajak bolsa o zatlaryň hiç gaýsamy amala aşmaýar. Bolýa. Boran, aşakdy doganjyňa da söz berelen, näme diýip goýjaklaryň barmy? Ağam çağırmanın adını peýda bolardy. Wagtyny sen özüň okanlygyň. Alo. Esneme öldü. Abi estile. Şuma Ruslan sen urlaýan ya, aşak urlaýan. Sesiňizden tanap bilemem. Ruslan Ya menim kimdir näs bar? Aşak ýüre däýmesen Ya men imsimdin şu wagt gepläme okýany. Yani senden çykan zırçyk. Sereden adamlar biz bir-birimize düşman bolmaly. Yo dogry aýdýan. Indi bir müt bırak. Sözüm böleýin onin. Şu Ruslana gezek gelelde. Hemme zady baştan başlasak. Aýdy oturra zat gelmeýän. DJ bolýan zady. DJ bolýan zady. Gatykýanla bratok. Näme haýsyndan başlajagam bilem. Kimden çykýar şu ses kim kompýuteryň ýanyna otur ýa-da bilemez. Yok, kompýuter Man kompýuter. şu goşdyňa maşynyň suraty ora türkmeniň baýdagany şondan bir hili ses gelýär jowur. Yok, mikrofon. Göz ýaktyra menne. Umuman DJ bolýan zady mara sire diýen wagtýan bolýan. Ken aýdy oturjak bolsam. Aýdýanlar. Sen başlamasaň öýde ýygyny goşulyp gidip durar, arkaýyn bolsan. Mysal üçin ne 2019-dan başlaly. Emmelat şu Türkiýe'ye geldik, şondan soň gözümüz açylyp başlady. Köp zatlara. Adalatyňym ýok ýerine, hökümetiňim ýok ýerine. Ine esasla şundan başlaly. 2019-da geldik, ýollar ýapyldy. Bir mut sözüm bölün ağam derdim bölün. 2019'da çyr näme etdiň ağam? Türkiýe 2019'da çellik gelmäken Türkiýe gelmäken sen näme etdiň? Ay yurdun içinde näme edersin? Yurdun içinde dam ýagdaý o derejede däl da bir eklenjin nemesine çykdyk da bizim Türkiýe hawa ulil işliýe Türkde diýip maksatly. Şoň şeýdem gaýtdyk geldik usta. An türkmen olady ýaňyştyraby bir Türkiýede iş ýapýar, bir maşyna oturup şo ýaňyş bar. Yok, indi bir mütümde 2019'da sen näme iş etdiň, näme hereket etdiň sen aňarda? İş ýok var brato. Eklenjim kyn ýagdaý. Tankerlik bralmalyklary. Sen soňsal ogurlyk etdiňmi? Ýok. Birini alyp etdiňmi? Pulny alyp gördüňmi? Daý saklasyn. O zatlara başa urup görämdak. Men diýjek bolýanlarym 2019-da geldik, ýollar ýapyldy. 3 ýyllyk ýol ýapyldy. Onu şu 3 ýylyň içinde dowamlı näçe watandaşymız Arapdanam ölen var, Ukraina urşundanam ölen var. Bir ölüm ýitim boldy, zat boldy bolýan. Bir hökümet diýende el uzatmarmy diýip şoňa bir garaşdyk bolýan, elim uzatmady, zadym etmedi, habarym tutmady dary. Saňa bir soru. Sen Türkiýe 2019'da çykmakan
Türkmenistan hökümetini ruhsat alyp gaýtdyňmy? Men işlemäge gidip barýan diýip. 2 ýyl, 3 ýyl işlemäge gidip barýan ruhsat aldyňmy? Yok o ne men ruhsatı. Ruhsatı ama sorasalar nire näme üçin barýan dynja almaz diýersiň da. Kanun poddyň. Etten kanun poddum ya, sen poddyňmy? Ha? Bassa kanun sen poddyňmy ya? Türkmenistan uladym poddymy? Ağam sen soralaryňy düşünem. Prokuror sorag berýär, sorag berýände sen gyzyklandyrýan zat şu aýda näme sorag gyzyklandyrýar seni? Şularyň çykyşymy ýagny? Adam bahir mecbur bolup çykyp gaýtdy, mecburlukdan çykyp gaýtdy. İş bolman sebäpli. Düşünýärmi? Mecbur. Ham ismigil mecbur çykyp gaýdamak men. Sen çykan däldirsin. Ýöne bar 90% mecbur. Edik kullum o. Mecbur çyksa kullanadym kan, edik kullum mecbur. Näme üçin mecbur? Mecburluk näme bolýar? Mecburlukdan ihtiyaç yok. İş yok. Näme mecburluk näme? Sobilem näme? Marzybilem mecburluk näme? Подписка. Sen mana öz geldiň aýdyşan gyzma, sen Türkmenistandan şu 2019-da sen näme kar, näme eklenjekdiň, başgalar näme dolandyrdyň ýurtda? İşledim. Tekstil işledim. Nerede işledin, näme işte işledin? Tamam, stroykada mı? Tamam. İşledim diye. Stroykada işledim. Firmada işledim. Частный стройкада işledin, doğru mu yok mu? Liçni men ovamda частный стройкада işlep maşinalan oğlanlar var. Balkana Askavada gidip işlep maşinalan oğlanlar var. Ben stroykada işledim. Tekstil fabrikada. Hareket etsen yan kaydışmayanı Hudaýdan aýdypdyr, senden hareket menden bereket dipdir. Nerede bolsaň hareket etsen bereketini görersin. Bravo. Sen näme üçin şu taýda gelip turganly şu taýda bereketini görmäňsiň ha? He? Şu taýda bereketini görmäňsiň sen. Ha? Biz yapsamsızlı var aňardy gelip öz bereketini görýär. Ýurlaýanlar hemmäňiz var. Kerek ýa sen näme işledin? Näme etdiň? Hawa gelmeli. Baran sen näme işledin? İnşaat işledik firmada galipçi. Ha, onu Ummatın tam galipçi iş gördün firmada. Qarı iş gördün. Näme üçin gaýtdyň sotan? Yo sen qarı iş gördün Türkmenistan'da. Näme? Qarı iş gördünmü? Näme şu işlerini qarı işlerimi? Tam bir soru. İş gördün. Oğlum gat görmäň o baryňdan çykarýan. Wapşe gyzykly däller o sizin edýän gurrunlygyňyzla çağa gurrunýalyk. Men Türkmenistanda şuma adamma pulmamma, jaýmamma, maşynamy zadmam, dokudum düzüw. Ýöne mende Türkmenistanda erkinligim ýok, oğlum. Düşünýärmi? Şuda keyp etmäne gelensiňiz daşar ýurdala. Onu siz öz dosýalaryňyzy aýdyp bilersiňiz, onu dinledip bilersiňiz. O keypine belli bir wagty wa 10 gün, 5 gün bir hepde soň doýýan şu keypden dinç almakdanam işläsiň elýär. 100% bilýän men ýalan söz diýenler. Ýani bilemek, kimin gurlaýany bilemek da şuda dinç almana gelenýän daşar ýurdu. Birinjilikden meni allanyňam özüň aldyma ýa. Şoň üçin şoğrunlar aýralyň olanlar. Şahsy durmuşyňyzyň şahsy özüňize gyzykly. Maňa gyzykly. Men şu taýda YouTube goýmak üçin açdym şu efiri. Seredin. Men ýüzenýän, halka ýüzenýän, düşünýän halky. Ýagny 1%, 5% ýüzenýän. Galanlar elbetde düşünmeli. Galanlar diňe maşyny, jaýy, alada diňe şol. Men erkinlik
görmedik adamlara yüzünýän erkinliň tagamy üýtgeşik bolýanlar. Bir möjegi, yetişen möjegi gelip denim saklap bilmeýän sen bir nemäň içinde. Zorlan saklanan şol ular ýöne tant oynamaz sirke çykyp düşünýärmi? Ýolbars bolsun, näme bolsun şu çağırlykdan ýetişdirmeli. Erkinlik gören janlar erkinlige täzeden ymtylýar. Menem şolaýalyk. Men daşary ýurtda söwda etdim. Çykdym, gitdim, geldim. Arkaýyn adatlyk. Öň çykanyna çilim çekýärdim. Bukulup çilim çekýärdim. Çilimi bukup çekýärdim, ýagny elim içinde tutup çekýän bagyrty bilýändir. Men kampanyonum nämiş ýa, näme diýen diýär. Ay polisiýa göräýmesin ýa. Düşünýän üstümden şolar gulýarlar. Ýani üstümden gulýar diýen bärde olaýarlyk däl ýa. Ýani gazanýan, nalogyn töleýän arkaýyn ýaşaýan. Şu zat ýetenek bize, halkymyza. Erkinlik ýetenek, azatlyk ýetenek. Biz gulçylyk, gullal. Bu durmuş sen 50 däl de 70 ýaş diýip alaly. 70 ýaşa çeldi sen sagdyň o aýalyň üstüne minip düşýän hepde de bir gerek diýil. 70 ýaşyna çeldi. Indi şu taýdan aýyr 18 ýaşyna aýyrýan, sen 18 ýaşyl çağa sen. Dogry. 2 ýylam gulluň wa 20 ýyl. 70-den 20-ni aýyrýan 50 ýylyň galdy. 50-ni 3-e böl. Ýani hem 3-e diýenle adam günler durmuşunu 8 saatdan yatıp geçirmeli, 8 saatdan işlek geçirmeli, 8 saatdan öz üçün yaşamalı. Doğru değil mi? Doğru. 50 yılın 3'e bölümünde 15-16 yıldan düşüyor. Ayrıyat. 30 yılın hali değil mi? Yani 30 yılın yarısını işlek geçirmeli biz, doğru değil mi? Yani bölümümüzde. 15 yıl hali. Yani 15 yılın içinden ödüňe ýaşamaly, durmuşyň 15 ýyl sen ödüň üçin ýaşamaly. Onuň üçin prop golaňam gide ýolda duran prop golaň, balnisada ýatanyň, parkmaharda, tualetde oturan emmesen aýranda adam öz üçin 10 ýyl ýaşaýar. 10 ýyldyk. Düşünýärmi? Ne erkinlik. 10 ýylda sen hiç kiri ýygalyp bilmejek bolsaň, ýygyňly sen diňe tohum tiýjin däl, çağa ýasamak däl, şolara sen ýygalyrmak diýende şu dünýä goşandyň bolmaly. Şu dünya. Türkmenistan näl dünya. Näme üçin Apple, Microsoft şolar dünýäni üýtgedýär. Sebäbi dünýäni öňe iterýär şolar. Biz dünýäniň dören günnün başlap şu gün için, şu sekund için tanasyk biziň adam akly, huş ýerine bolup işleýäni bir güne bölsek diýenler, opşym täzen aýdaň. Dünýäň döreninin şuň üçin bir günni tanasyk düşünürip bilýändirni. Dünýä döreninin şuň üçin bir gün içinde tanasyk onu adam pahyr, adam zadyň dörenini bir sekund bolýar. Düşünýärmi? Biz o derece bir täze bir çykan bir bilim, bir huşdary biz ösürmeli. Düşünmeyeni gollap görmeli, çekmeli, üstünden basmalı däl. Ananyan dini, ananyanlygy bardyr, ananmaýanlygy bardyr, hristiýanlygy bardyr, musulmanlygy bardyr. Ol siziň öz bakışyňyz. Kime ananyň ýöne adam boluň. Yani haýwandan tapawutly ýerimiz diňe şonu. Olada da var beyni, bizde de var beyni. Ýöne biz guruluşmaly, düşünşmäli, öwrenmeli. Hakkımızı hukumat talep etmeyeni başarmalı. Şeydi durmuşun maddi zatların ölçemellerleri. Onun yani Serdara'da yüzünüm tehdin allım adam allım yüzüm bilmem geçmiş o Serdara'da. Serdar sen şu halkı, şu batkalıktan, şu bokun içinden çıkarmalı sen. Başka hiç kim değil. Osmanlılar imperiyasını, gurlanını, doğanlarını öldürüptürler. Şol pidistala geçecek ol, şol kursa minecek ol. Sen hiç gerek yolu bögüdün bolmadı. Elbette
mut gelen zadyň gadry bolmaya, onu düşünýäs biz onu psihologiýa tarapdan özüň gazanyp alsaň, onu buloýalyk bolmazdy, buloýalyk seretmezdiň hem. Ýöne düşün, oturup pikirlen, gör, goňşularyň näle ýaşaýar. Goňşy gowy döwletler, goňşy erwet döwletler däl. Erwetlendiňi mi özüň gowy döwletlendiňi. Näme üçin Dubaydyr, Hytaýdyr, kimma başga, Kuweytdir, şolar näme üçin ösýär? Böyle Dubai ile Kuweyt aýyr baýlyklary bar diýe. Hytaýda näme baýlyk bar? Näme üçin şolaryň konstitusiýasy şolar ýalyk mümkinçilikler ödýär halkyna? Näme üçin şolar opiumdan narkoman bolan döwlet, şonu Angliýa şolara opium berip narkotik edip batyryp çökerden döwlet, soň ýene ayağa galyp ösýär. Näme üçin? Näme üçin Çingiz Hanyň hiç sar galmady? Näme üçin bilýärmi? Tapawdy. Ya Çingiz Han ol bir eskir, ol diňe uruş, gan, basyp ally ýöne ýurdu ýöretmek hiçlik düşünjesi ýokdy, politikasy ýokdy. Şoň üçin aradan näçe ýüz ýyl geçdi, bolle Çingiz Hanyň ýurdu kiçkese ýurt bolup galdy. Mongoliýa. Diňe kitaplarda, kinolarda ýazylýar bolle, başga hiç ýerde Mongoliýa ady geçýän näler. Senem şoňa ertýän şu ýurdu, şu döwleti. İçinde samsyklarym, akyllarym, näme üçin Türkmenistany açyş edilenak, näme üçin Türkmenistany aýdym ýazılanak, näme üçin goşgy kitap, näme üçin hakyň oýnatýarlyk bolup bolar-boluksa kitap ýazýar. Sen özüň ogly şoňdan ikisi gurleşip bilýän adam. Gurleşip bilmeýän bolsaň, terket git görköz. Halk seni täze saýlar, sen eger münasip bolsaň şu ýeriňe. Sen ýerde bolsaň şu gelsin ýerler, düşünýärmi? Bu klownada gerek gelberdi. Sirk gelberdi. Sen öz şahsy maşgalaň däl, Serdan. Senje jogap berdin, kasam etdin. İşsizi görkezek diýip. Bir ýyl boldy, bir ýyl bolup geçdi. Gelenden bäri. Kakyň alyp barýan politikasy ýene hiçkilik özgörüşlik ýok. Näme üçin öz eginleşen senden gorkýar? Näme üçin sen ol gorkýan? Näme üçin haýwatlan şolar ogurlyk etdirýän? Sebäbi ertirk gün şolaryň dili gysga bolsun diýip ogurlyk etdirýän. Sen sistemaňy edýän alyp barýan politikany kitaplarda ýazylgydy doganjygyn. Özüňe akyldyryny öýtme. Sen olaryň baýagyny baglap goýýan. Ertirk gün şolar bastyrypmak üçin. Şolar birden çykaýjak bolanda sen şu faktlar ýüzüňjek bolýan orta. Düşünýärmi? Ýalňyşmasam haýsy prezidentine ýadymy şuna Kennedy däldi. Amerikan bir prezidenti de Tosh familiýasy ýadymy şuna şumat. Şol adam ýanky propaganda etdirýär, öz barada öz eginleşlerini, ýani ministrleri, zam ministrleri ýanyna oturanyň baryny neme etdirýär. Şo sen edýän şu atky oýnuň etdirýär. Gorkyp, häzir familiýasy ýadymy şuna şu prezidentin soňunda näme boldy? Şonu öz işgäri hemmeden da toşny satdy şonu. Şu familiýasy ýadmyşdy, aýdarmyn. Sen halky gorkuzarsyň, sen gorkaklar diňe. Sen batyrlary öldürmeli bolýan. Sen batyrlar pikirini üýtgetmeýär. Gorkaklar pikirini üýtgetip biler. Yani belli bir derecede elbette. Yani ýurt üçin olar satmaýar. Olar pullun doýurýan, olaryň gözüne pulam ýilmeýär oje. Olar düşünýärler. Halky prezident edýän halkdyr. Yani çağılan, sen ne berilen. Düşünýärmi? Eger öz ogluňa gowluk isläp daşa ýurt okudýan bolsaň, ilki bilen başgalarň çağlaryny okut, ilki bilen şolary okut, soň iň soňuny öz çağaňy okut. Iň soňuny öz çağaňa maşina bermekden öňje
ilkini bar Türkmenistan barına maşine ber. Onun öz çağına ber. Şonu sen issinli prezident bol, issinli şah bolursun, sen padşah bolursun. Bapçe bildirene. Sen kursin gerek gel hiç kime. Sen siret halkı asılaklama. Bir-birini iyip baryalara, efire allın 5 minutun içinde iyip baryalara, prosto bir-birini. Как будто bir-birinin düşman ýaly. Algy bergisi ýaly garalarını bileme, kan algy bergisi ýaly. Ne o derejeye getirdin sen halky, şo dereje. Şunuň dokuzy düzüp bolsun, işem bolmaýar seňle. Seňle sen ogluňam gelir, sen gyzyň gelsin prezident, hiç kim işi bolmaýar. Ýöräp dursun emme zat. Emme zat gulýalyk gurtursun. Her kim dosyarlar wa daşa ýurtda türkler wa türk gatnaşan dostlar wa getiresi gelýär, öýüne getiresi, mihman alasy gelýär. İdresi gelýändir, içiresi gelýändir. Ejeti kakasyny tanıştyrasy gelýändir, diýip surlar. Şuraya ýalatyrdy mümkinçilik beren aksen derdim. Alýandanym näme diýär? Basýan üstünden basýan. Bir yerden bassaň, fizikan kanuny ikinji yerden ýaryp çykaýmaly hökman suratdy. Şunýanmy? Hökman ýaryp çykýar bir yerden. O ýaryp çykanda da Romanovlaryň maşgalasy bar, Piotr, Первый, Второй, Katerinalar. Hemmesem öldü, şol gunnukdaky çağatyny çel öldürdiler. Şu ýaryp çykanda şol gözüňe götür, seňim çağaňam, aktyklaňam, nämen aldy, şol hemmesini öldürdiler. Beýtmez. Derda. Bul guramalar, aktivistler, propagandistler barın bir ara getirmeli. Türkmenistan'a açış olmalı. Baydağı parlamalı. Lüboy taraftan. Sport, bilim, iktisadiyet hemme taraftan biz görüllü olmalı. Biz golin şu vat klovnadı, bizim üstümüzden gülýärler. Yani bizim şahsy ilişkimin üstünden değil. Sen üstünden gülmän biler belki. Yani yurt Türkmenistan'ı da böyle yapık yurtla diýerler. Bilýän şonu el abidni. Sen oturan ýerine kursiňde onu bilmersiň sebäbi sen derlemedin, sen kösenmedin. Sen prosto şu durmuşa taýinladyň üstüne geldin. Oglum oku. Oglum oku. Ne şu ikisinden biri. Ne pul ya da ne pul. Tapawdy ýok, näliýden bol. Ýöne şolar edildi sana. Bu halk şumat bir manadan 2 manat etsek bolup bar aladasy jay, maşin, öý. Başga aladasy ýok. Ösmek ýok. Türkmenistanyň nirde kitapda ýazylan bir açylşy bar o. Nirde goşgulary bar. Hani öňkü şahyrlar, näme öňkü şahyrlar ýokdur o ýaňşyma Türkmenistanyň. Elbetde de bar. Elbetde bar. Ýöne olar ýazanak. Ne üçin ýazanak? Başga aladasy başga ýerde. Ne aýdym düzülýär. Ne goşgy ýazylýar. Ne bir poema, roman. Utanaňakmy özüň şol zatlardan? Ne üçin sen alyp danym şu arkada şäher gurulmagyny pulun ýerine şonu mekteplere çyrşap bilen akşa pullary. Ertil gün sen şu şagalar sana, şu şagaların tohum tiýse sana doga okaya. Okuttuň sawol taňa ýaksyny. Bizim elbetde menem eden şonu. Sen egerde össürsen şu ýurda borup madda däl, pullan hiç pullan bagyt bolup bolana, ýa-da pul bilen bir işiň bitirip bolýar. Biz pulun gulu bolduk şuma. Pul bizim gulumuz bolmaly. Sen tersen ettin. Biz bir baý döwletiň içindäki garyplar 99%. Sen jaýyň maşynyň bolandan baý bolana. Erkinliň ýok. Şu 1% erkinlik bar. Olam sen tohum tiýjiňde bar erkinlik. Galanlarynda erkinlik ýok.
Olanlar gatwurman almadım mun mara feus başlayandan şoň üçin almadım efire. Prosto öz şahsy pikirlerimi aýdyp geçeýin diýdim ýapjak efir bir sarından. Her otkun açar efiri. Öz pikirlerimi aýtmak üçin galan munlarym debat ederse bizde ideýa da ýok. Bir hiç pikiriňiz hem ýok. Agdy bir bolmaly, nädip bolmaly. Planla etmeli, nädip etmeli. Bilýäňizmi şonu? Bileňiz. Gelýäňiz, ýani men şahsy meseleňi söýleýän. Men YouTube'a goýjakmy näme podpiska. Şo YouTube üçin etdiňne şuma bunu. YouTube'da prosmotr ala berde 3 adam, 1 adam oturmasyny hiç kim opşym YouTube'dan görýärler. Pikirlerimi. We şo YouTube'da yorumlarda ýazýarlar. Näme barada gurulmaly ýa-da aýtmaly, diýip geçmeli zatlar bar. Meniň hemme zadym bar. Adamlar pulmamma, jaýmamma, maşinamma, çağlamamma. Ýöne men bagtly däl. Ene şoň üçin men şutak çykdym. Men bagtly däl. Düşünýärmi? Men erkin däl. Ene men şu iň ullakan problemi şutaýdy. Dinleýän üçin sag bolun emmeňizde. Ende görüşýänçek. Men efir ýapsak. YouTube kanalyna da agza bolup bersin, öwgedigerli tekedir YouTube kanalyna, edil şu kanalyna diýýär.